Salam hormatly agzalarymyz, salam mehriban ýoldaşlarymyz. Bugünkü videomuzda size şepagat oýaçylyk bölüm barada soraglara jogap berer we siziň dikkatiňize ýetirer. Birinji soragymyz: şepagat oýaçylyk bölümi näme? Şepagat oýalary hastalara saglygy goramagyň täsirli ýollary barada bilim bermeklige ünsüz jemleýär. Şepagat oýalaryny hastalara iýdek etmek we amaly çäkleri bilen beýleki saglygy goraş işgärlerinden tapawutlandyryp biler. Şepagat oýaçylyk bölüminde dürli dermanlary nähili ullanmalygyny, hastany barlamagy we hastalara iň gowy hyzmatlary bermeklige öwredilýär. İkinji soragymyz: bu bölüm okuw dowamlygy näçe ýyl? Türkiýe universitetlerinde umum saglyk bilimlerinden başga universitetler 4 ýyllykdyr we şepagat oýaçylyk bölümi hem 4 ýyllyk bakalavr bölümdir. Üçüncü soragymyz: okuw döwründe beriljek bilimler we tejribeler. Bu bölümde 8 sany semestr bolup, anatomiya, histologiya, klinika mikrobiologiya, şepagat oýalarynda dolandyryş we şoňa meňzeş köp sanly dersler boljakdyr. Dördüncü soragymyz: bu bölüm gutaran talipler haýsy bilim derejä eýe bolarlar? Şepagat oýaçylyk bölümini gutaran talipler ýa-ni beýlep geçiş medialy 4 ýyllyk bakalavr derejesine eýe bolarlar. Eger bilimlerini ösdürmek isleseler 2 ýyllyk master derejesini hem okap bilerler. Universitet bilen ýörüti orta okuwlarda okudylan şepagat oýaçylyk bölümleri tapawutlydyr. Onuň tapawuty universitet diplomuna eýe bolan adamlar master derejesini hem okap bilerler. Emma ýörüti orta bilim diplomlaryna eýe bolan adamlar master derejesini okumak üçin ilki bilen universitet diplomuna eýe bolmalydyr. İkinciden, universitetlerde okuw ýyly 4 ýyllyk bolanlygy sebäpli bu bölüm arada giňişleýin we içkin öwredilýändir. Beşinji soragymyz: bu bölüm gutaran talipler haýsy işler bilen meşgullanýarlar? Şepagat oýalary hususy we döwlet hastahanalary, hususy klinikalarda, mektep hastahanalaryında, hususy saglyk merkezlerinde we garrylar öýlerinde işläp bilerler. Şeýle hem garrylara, maýyplara we ýatmaty hastalara kömek etmek üçin şahsy hususy şepagat oýalary bolup işläp bilerler. Eger video göňüňize ýaram bolsa, like düýmesine basmagy we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.